Men adym Murat. Ýyllar boýy erbet işlerle meşgullanyp geldim. Ýalňyşlykdan dowaly bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginiň habarda geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da öýmüriň töweregine pişiklerdir bagymyzda agaçlaňym hakyny ýerlemärdi. Arkamda tonulap güne toplantı da ýyza ýüzlerçe hakyny ýene adamdan mukallanyny bilmeýärdim. Ýöne bun Kakymyň ýatyny başymdan geçen wakalardan soň ähli zat ýitgedi. Ähli zat gurşaýan şol rahmet kapady ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adam. Boynumdaky kişi haklarynyň halas bolmagy, eden etmişleriň ählitinden taplanmagy şol ýüregime tügedi. Indi tanayan adamlaryň ählitini özümden rady etmek isleýän. Men güne deryasından çıktım birce düş bilen. Ahırında düşündüm görünüm düştelekin. Men bir cahil adamdım, çöllere düştü yolum. Kişinin hakkını bilmezdim, tenkeken içemdim. Tova kişinin hakkı kalmasın mende, razı bol menden. Men tova ettim günahime, razı bol menden, razı bol menden. Efe. O da şarik gitti. Bir yerde durup bilen ok. Aňsatma näme? Mektebiň futbol topuny dalaşýarlyň biri ahyryn ol. Şeýledir wol Muratjan, birden geçip bilmesen näme? Boy küçü diýip birden almasalar. Oň bilen häzir öýdüm gurlaşýaryn. Ýarşa girjeň çynmy? Utulmaň ahmarlygyna meýatdan çykaryp bolmaz. Biraz gadaplyrak bolaýdy diýen. Göreli bir alaçy tapylarlar. Şükür hücum ediyor. Karşıdaşını ağırladı. Dervada taraf urdu. Gol! Yer vakalı utat hücumçu. Ören tolunyan. Bilýän. Benim mektebiň futbol topuny dalaşýar bolupdym. Girip bildin mi onsoň? Ýok, başarmadym. Näme? Hani ýör. Ýöne men okuwymy dowam etmelidim. Men hemme zada ökde bolmagy mejbur däl agary. Ýöne utanmadyňmy? Men topara girip bilmesem gaýdyp şu mektebe gelmen. Beýle bolsa sen dalaşýarlyga da yaramardyň. Utýan wagtyňam bolýa, utulýan wagtyňam. Gulagat. Üstünlük kazansaň has gowsyn etmäge çalyşmaly bolarsyň. Gazanyp bilmesen gaýtalap synanşmaly. Ýöne şonu da bolmasa näme? Hemişe şogna bolmasa. Onda bu işte bir hayır vardır diýip pikir etmeli. Bolýarmy? Bolýa. Ýör barali. Hani berik, me geçirýän. Yeri sakla. Geçirkene gol. Bolla. Bol o tarapy. Hani berik. Hani. Hani. Beyle. Geçir beyle. Geçir pekini. Beyle geçir. Geçir de. Beyle. Beyle.
Nire varyan? Meni almadılar Murat dayı, almadılar. Boyuňy iska diýdiler. Boyuňy sen soň gellidiler. Beýleki çağlaram gülüşdüler. Inniki gede galarlar Efecan. Almadılar. Men gaýdyp bäri gelmen. Maňa hemmeti gülüşdüler. Onda sen boyuňa sen soň gelersiň da. Men şu pekýüni oynamanam, oynaman. Efe! Efe bäriňe kulak as, Efe! Almadılar, meni almadılar. Bar bana gülüşdü. Uy, onu ağlama da oğlum. Heret Allah işin on eder Efe. Bu işte bir hayır vardır diýip pikir et. O nähili? Meselem, belki has gowy topar doýnarsyň. Belki bu ýyl sapaklaryň has gowy ýetişerdiň oglum. Murat daýňam geçip bilmänni. Ana soň çynym ogry bolupdyr da. Bu näýil gurrun bolla oglum? Gaty aýyp bora balam. Murat daýyň çagyryn, gowsy özü gurrun bersin. Men üstümden öldüler, üstümden öldüler. Murat, Emin Şenol. Başlanıç mektepde ol sınıftaşım bolupdy. haçan kızat eken oglum. Eden etmişiňi geçip giden wagta çäre bolýarmy eje? Etmişin nämedi Murat? Emin juda dehinli çağıdy. Hemişe okuwda birincidi. Men ýaly körde hinnäli. Näme üçindir onu öz ýanyndan görüp bilmezdim. Eminiň gekece ýetme tarapy bardy. Oň boýy gaty gysgady. Şu ýyl mektebimiziň ähli sınıflarynyň arasynda iň ökde okuwçyny mälim edýän. Emin Şenol. Onu gutlamak üçin minbere çagyrýar. Hem bolun. Näme bolýar? Bunu kim etdi? Besir. Besir bolmy diýen. Besedin biedepler. Beýtme. Kömek edin, kömek edin. Murat, kömek et. Murat, kömek et. Kömek edin. Kömek edin. Murat, kömek et. Kömek edin. Bana kömek edin. Murat, kömek et. Murat, kömek et. Bana kömek et ay Murat. Murat, elimden tut Murat. Men taşlap gitme. Gaty erwet ekeniň aden Murat daý. Efe? Erwet ekeniň, ýaman erwet ekeniň. Efe! Men erwet. Gaty erwet. Soňa näme işledik hey habaryň mamy? Ol gaýdyp mektebe gelmedi. Müdir gidip eje bilen gürleşden bolyn şonda da. Yok, onu hiç kim mektebe gelmäge gowy edip bilmedi. Arda. Arda, seni tap bol oğlum. Men sen oğlum däl.
Tere sabrak bolsana. Ay! Ay! Oglancuk näme boldy? Bana hiç tat olmaz. Men güýçlüdürün, gaty güýçlü. Sen nerede ýaşaýan? Ejen hakyň ýokmy? Men gecem yok. Yok olle. Kakama aradan çıktı. Oglancuk. Oglancuk. Kömek edin. Ne molla, onu ne molla? Derhal tez kömek bölümüne git. Bolýar. Yerong ýagdaý nähili? Arada deryaldat yok. Oň ýene-tada aradan çykypdyr. Kimdigini, kime habar bermeliginden bilemok. Maňa bir belge berdi. Häzir jaň etip görjek. Ýagşy. Isleteň teň ýanyna bara ýeke bolmasyn. Bolýar. Emin arda yıkılıptır. Bir adam götürüp hastahana ertipdir. Näme? Nire eltipdir? Arda! Arda oğlum! Bir çağa iyi çıkıp bilen o. Sen biraz gatyrak turup gelýädiň arda. Keypim yoktu. Şoň çün ettim. Be şeýde emel ontaň. Hergede keypiň açanyna bir ýeriň döwdürjekmi? Men hiç kimim yok ahry. Kakam bolan bolsa, Gulagat ardajan. Saňa salygymy telefon belgimi bereýin. Haçan için gitse maňa jaň edeý. Bolýarmy? Oğlum, baba, oğlum. Saňa näme boldy? Kakaň bir zat etdimi? Eger şu şeýden bolsa, arda maňa kakam ýok diýipdi. Bar. Gydym aradan çykdy, ýöne diýri. Agtamy horly çokda. O saňa hiç zat etmedi gerek. Oňa hiç kim hiç eden ok ýaşuly. Men şu ýerde dedim, tigirden ýykyldy. Hasana getirdim. Arda aýtda. Agtamy öwdüm ekderin. Neme etseňiz kakadyna da garaşaýly. Arda! Arda oğlum! Arda! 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 Oğlum! Oğlum! Çağa sen halan ok. O näil halan ok? Meniň kakata ahry, kakasy! Arda! Arda oğlum! Arda! Arda oğlum! Arda! Merwe, men näme diýdim? Gaýdamyň başyna düşen dağatdan oňun başyna düşmegini islämok. O men bile gider. Oňa kaka bolup bilmedi siz pikir edýäňmi? Sen gorkok, iştiz. Ödüňe anamyň ýok, bilimiň ýok. Çağa eýe bolup bilen ok. Oğlum şun köçede ýykylypdyr. Näme üçin ýanyna bolmadyň? Ýanyna bolňda da şu ýigit ýaly götürüp hasana getirip biljekmi? Arda men bile gider. bitmeň. Degme Merwe, degme men şoňa münasip. Sen näme dediň bilýärmi? Näme çağa eýesi dürüýtdiňmi? Kakada nirde dip, näme üçin soramadyň haýwan biýetdi? Men nirden tanıýam? Men Murat. Murat ýalňy. Senmi? Şowun Haýdy gün? arkaňa kagy diýelmän mendim.
sen bilen oynadan men. Onu men etdim. Häzir yine üstümden güljek bolýarmy? Yine pedelçek bolýarmy? Näme etjek bolýar? Güýmence tapan okmy? Maksadyň näme haýwan Emin. biýhetde? Men sen razylygyň almaga barýadym. Meni bagyşla diýmäge geldim. Menden razy bolgun diýmäge geldim. Şo günden soň ilçine çykyp bilmedim. Okumam dowam ettirip bilmedim. Başarjan adam bolmalydydım. Oğlum beni hormatlardy. Menden raly utanmady. Senden razy derlerin. Gummoly gitdi ýan, gaýdybam garaň görmäýin. İş yerim tawsyryan Ahmet Bey, ýöne näçekde? Menden razy bolun. Razydyr. İşiňiz ugurny bolsun. Aýdanyňyz gelsin. İşiňiz ugurny. Sag bolun. Ahmet Bey, Başsyny. siz bilen bir zat arada gürleşmekçidim bolýan. Awa aýdy beriň siz diňleýän. Bilýäňizmi, meni gata agyr ýagdaýda maňa bir iş bolmazmyka? Bu mümkin näle? Näme üçin? Gaýrat edin Ahmet Bey. Ýagdaýym gata agyr. Onu soňra men ýaly 2 ýaşaýan aýal üçin ananaýyn gata kyn bolýan. Ananyan, Suna hanym, näme üçin inanmaýyn? Men Murad üçin elimden geleni diýän. Näme diýämisin? Eliňden gelýänim şumy? Siz zerarly halymyz harap boldy. Gutarduk çöregimize el gatdyňyz. Bizi helak etdiňiz. Innem geçip Suna hanym, kulak asyň. Guruluşy men goýbolsun etdim. Innem aralyk bir ýol taparsa, nähili? dükany Irna Murad bege berjek. Taňary ýalkatyn melek taýdy. Ece, men gaty uly ýalňyşlyk goýberdim. Şeýle bir uly ýalňyşlyk goýberdim bolýan. Oğlum, emin tapdyňmy? Gürleşdiňmi? Yine bir gezek gürleşip görersiň, bolmasa yine bir gezek. Allah bir ýoluny görkezer oğlum. Şu günkü bolan zatlardan soň oglunyň elinden almagyna sebäp boldum. Indi oň gözüne gaýdyp nähir serederin? Eýgilikdir däherine. Boşlugum ber. Näme muşlugyydym? Ay, şu gün dükana bardım. Näme üçin bardyň? Hani täze iş ýeri açylýar. Belki Ahmet Bey maňa da bir iş berer etdim. Barbam şol adamdan iş soradyňmy? Başga näme deýin? Halis tozdum habaryň barmy? Bolýa, bar git. Halanyň et. Ýöne o dükany saňa ýyzyna berjek diýe. Näme? Çıppa kaçınım, dükany saňa ýyzyna berýär. Maňa dükanyň gerek geldi adam. Murat, oğlum nire? Dogry Ibrahim ağa, gutornukly netije gelim, dükany ýyzyna berjek. Ahmet Bey. Ibrahim ağa. Murat, oğlum, bir bolmady iş boldymy? Ahmet Bey dükany saňa başy bilen berjek diýip durdy agary. Menim şoň üçin geldim-de. Ahmet Bey şonu islemeýändigimi aýtmaga. Murat beg, men ýalňyşanmy düşündüm. Menim düşündüm. Belki men hiç adamı nasip däldir. Sen bolýan bolsaň edämeli iş etdiň, öz hakyňy aldym. Murat sen ýagdaýyň gowy däl. Biraz öwediň dursaň gurlaşýarsy. Seret, ertir Ahmet Bey açarlar gowuşurar. Ibrahim ağa gerek däl. Men ötünç soraýan. Eger bir işletmek islemeýän bolsaň, açarlar Ibrahim ağa gowuşuray. O dükana münasip eýe bolar. Bolýarmy? Ýöne
Emin. Emin. Yalvarýan meni halat et. Halat et. Meni bu ýerde galdyrma. Emin. Emin gitme. Emin gitme. Emin. Meni halat et. Emin. Emin meni halat et. Men beýdip bilmen, başarman. Maňa hiç kim ynanynok. Hatta Efede. Uy, Murat, etýäniň näme oglum? Näme boldy Murat? Başarıp bilmen ece. Başarman, men gaty erbet. Dukan alırdım. Efeni ököletdim. Radylygy isleýän adamyň ogluny ýitirmegine sebäp boldum. Men başarýan işim mami. Hiç daha. Gör hiç daha. Ne hili bolar diýip pikir edýädiň Murat? Hemme zady aňsat sözerini öýtdiňmi? Hiç bir mesele bilen yüzbeýüz bolman, gapysyny kakan islendik adamyň radylyk berer diýdiňmi? Olaň durmuşyna goşulanda islemeýän bolsa, käbir ýalňyşlyga ýol açman üýtgötüp bilerini öýtdiňmi? Sen şeýle pikir edýädiňmi? Yok. Haw. Gater we diýişler etdiň, gater we diýişler. Ýöne tow etdiň. Towa ýol aňsatdyr öýdýän oglum. Yok. Onna ýene Eminiň ýanyna gitmeli bolarsyň. Öňkü bolsun, täze bolsun, ähli ýalňyşlyklaryň ýumagy çarşarsyň. Dukan marada aýdylanyna bolsa, özüň çöz. Näme etseň razydyryň. Ýönümün ýitki hökmüne dälle, sinagyň kynlaşmagy diýip kabul etmelisin. Sen mun dören mümkinçilik diýip hasap etmeli. Maňa düşündiňmi oglum? Hawa. İşte ýa-da açyk bolsun. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. Maňa emin şonol gerekdi. Men onu nerden tapyp bilerkem? Emin kän bir adamlary goşup beren adam däl. Gaýnatasy ogluny elinden alypdyr diýerler. Görgül şeýle bolsa ha adam goşup bolar. Sana näme gerek? Meni dinletene şenol. Maňa daryň etmesin. Emin. Eşdiýäňmi? Ýalňyş üstüne ýalňyş goýberdim. Ýöne men onu düzederin. Maňa sen düzedeniň gerek gel. Düşündiňmi? Onu oğlum getirýärem näme? Biz dost wagary Emin. Ýene dost bolmagyň ýolyny agtaraly. Allah ruhsat etse seni kömek etjek bolýan. Maňa nefsiň agyrýarmy? Rehm edilmeli adam var bolsa şo men bolmaly. Sana kömek etsem özüme kömek etdim. Menim ýeke kör köpüksiz. Elimdäki bardadym gidip barýar. Ýola düşdüm. Eger goltky bermesem ýollugy almagy matakman. Asyrna men senden kömek sorýan. Ardan almagy desin gelýärmi? Soň öňümden äpet it çykdy. Dişleriniň arasyndan hyllyk akyp durdy. Dişler şuň ýaly. Ýollaşym kowalap başlady. It şoňa topuljak bolýardy. Ýöne men topulup geçsini itiň agdyndan tutdum. Basalaşy uradyk. Şo wagtym ýollaşym gaçyp öýe girdi. Men it bilen gidişýärdim. Gorkmadyňmy? Ýok, men asla gorkmadym. Onu soň näme üçin men gorkoýyn? Men onuň has güýçli agry. Arda. O kim ay? Udyň öýle adam men kakam. Ýanyna ýollaş bolaýmysy? Arda, bärik gel oglum. Näme üçin geldim? Men seň bilen gidesim gelenok.
Men tedeki çek koýaýyn. Oğlum, men seni gatyga görýän. Diýen zadyň etdim. Aýt başga näme deýin, ha? Sen başga ýere gidesiň gelýärmi? Başga bir öý, başga iş tapynaryn. Sen isleseň öz diýen basketbolçular toparyňa iýbererin bolýarmy oglum? Göçemizden emit göýe. O nähili? Bar kişiden üstünden gülýär. Bar kişiden gülüp berýär. Men sen sebäpli utanýan. Hemme kişiň kakasy gowy. Sen bolsaň kaka demengden ok. Sen gözüň çaga mengdeşe. Şuňal bolsaň nähili bolardy? Ýöne sen beýle del. Senmi? Arda, emin. Ýeňe diýäniň näme? Näme diýäniň bilýärmi sen? O meni urdy. Men oňlan gidesim gelenok. Baba meni goýberme. Bilýäňizmi? Jenap, maňa kulak asyň. Onu kakasyndan aýryp bilmersiňiz. Goý olar meselelerini özleri çötdüler. Arda henüz çağa. Men bu işin çözdüğünü bilýän. O sarly üçin iş bolýardyr. Şu adamyň çağatyny teredip bilmeýäni subut eder. Oň terbiýelep bilmejegini subut eder. Ana görersiňiz. Emeniňki dogry gerek. O çağan kakasy onu elinden alyp bilmezler. İştediň pikir etişiňe däl ýönöke edel Murat bey. Sen maňa näme etmeligini aklawjy. Eminmi? Bu ýerde gaýplamalar aslında biraz ýapyk görnüşdi. Ilki bilen aýalyňyň ölemini unutup bilmeýäniňi, şoňçynym kelläňiziň ýerine dälini ýazdyrylar. Bu çynlyk gaýplama. Ýöne akyl taglygyn barlaýanlar inandyryp bilmeňiz mümkin. Başga? Ikinji nowatda maddi ýagdaýyňyz. Ogluňyza oňut geljegi döre mümkinçiligiňiziň ýoklugy barada gaýplama. Awwa. İnsan gaýplama bolsa çağaňyzyň siziň ýanyňyzda ýowuzlygy size bar edilýänligi barada gaýplama. Yalan. Ýöne şu meselede işiň iň möhüm bölegine gelýär. Ogluňyň görkezmesi. Ogluňy sizi gowy görmeli, eminmi? Siziň ýanyňyzda bolmagy isleýänini aýtmaly. Şunu gazanyp bilseňiz beýleki meseleler biz çözeriz. Asla gaýgatma. Ogluň alar. Hawa, inni näme edersin? Bilemok. Göräýär ýagdaý. Ardan öz islemese men näme deýin? Emin. Sen öz borcuňy berjay etmän beýle pikir etme. Men näme deýin? Pul nerden tapaýyn? Hani ýör, düşeýdim ha. Murat, sen meňle oýnaýdýaňy, nefsini agyryp iş tap berdik bolýany, näçe gündür görnüň o wagty. Soňam gelip ýollaşyň üçin iş torýar. Bolýarmy şu? Ahmet ağa men soň düşündirin. Ha eşiden häzirçi gaýrat et. Onu bir işgärem zerur eken. Teret şu gedek geçirýän. Innikile gaýtalansa ýalwaryp ýakaranyňa teretmen. Ýollaşyňa iş alyp bilmen. Bolmaz. Bular ýalwar. Näme şol bolmaz? Allahdan gorkutsa. Gelşikli ýagdaý dörer Murat. İş buyursaň edip bilmese, biriň üstünden gülse, soň men gynanyr. Hani bolun güýmen durmaň. Emin nire? Murat, men mejbur etme. Bu yer men yerim däl. Hiç yerim maňa laýyk yer däl. Mektepde üstümden güleniň ýadyňa düşýärmi? Hey olam muriýatdan çykarma. Şowurda diýene gaýtaladasyn geleno. Emin, sen özüňi gynansaň taňa hemmelerim gynanır, düşünýärmi? Ilki özüň inanmaly, özüň. Soň ogluň inanmaly.
Al bu senki. Tag bolsa. Al neti versin. Tag bol ağam. Al hani elin gözün dert görmez. Allah yalkadın ağam. Al hani bu da senki. Tag bolsa. Emrin uzak bolsun ağam. Al. Hani Al yörün, bakalım. yörün gaýdalaýan onna yörün. Ana al neti versin. Tağı olun adamlar, eliniz dert görmesin. Suun qoğu işlediniz. Ha, yadınızdan çıkarmayın. Pul gerek bolsa, şirketimizin ammarını işleyecek adam gerek. Yönü hata pesipten oňutpas çıkarmaly. Murat, beni işlermin? Bolýa. Ýöni emin hataba gedek gelende meni öktü. Ol islese Bilmedim de. Men oňararm kam. dostcan, matematikada bar emi senin göçürýärdiga. Mektepde iň öktämizdiň sen. Iki sany gapyrjagyň hatabyny öğret biljek täminni. Yer bolýa başarjak golaýyn. Yaxşı, emin. Eger oňarsaň seni iş alar. Aladaga almaň usso. Oňur bolsa işini ilki eminiň öýe taşlar. Bolýa, işin düşümli bolsun. Sag bolun. Yer nähili? Ýaxşy. Özüm oňutduýar. Gejide dowam edip bilerdiň ha. Elbetde eden hatta akşam iş başlayança öýe bardyň, seň bilen çaýlaşyp biljek. Onna gürleşdik. Ýa-da wurnaýanlar. Ya dawlagam mar woli ýöne ol iş tebäp bilýär. Jahy cennet bolsun. Bu men ýalňyşlygym. Biz bütün öz ýalňyşlygym. Güzeranmyz gaty kynny. Men işläm okdum. Aýalymam iş gözleýärdi. Biraz wagtdan soň hasam ruhdan düşdüm. Ruhdan düşdügümçe de gyýgym ajapdy. Emin, biz seň bilen näme gürleşipdik? Edel, ol adamyň näli teredenini gördüň-ä? Bir derek gürrüň etme Emin. Ol adam seni şu ýere iş täpli çagyrdy. Çagyran wagtda nähilliňden hem habar bardy. Wah, eger okan bolsam bu bir hepden müdür bordum. Bu tonşdy haramzada. Onu okumaly ekeninde. Näme? Nädip maňa beýdip bilýän? Edel, nämeleri başyndan geçiren bilýän sen? Hem işi şorda gaýtalýan Emin. Indi betet. Şeylemi. Onu men günäkärde. Onu sag bol. Emin. Emin nire barýan? Dur. Emin taňa diýen. Emin. Emin. Ay! Hedel tursana Hedel. Kömeňediň. Hedel. Onu götürüp bilmedim. Gücüm etmedi. Bu zatlarda meňem paýym bar. Yok, beýdime. Hedel dogry aýdýady. Hemme men zerarly boldy. Men güýçli bolan bolsam, okan bolsam hemme zat başgaça gordy. Bu men günäme azaldan ok. Sen ok. Beylim ağrık gitdi. Hemmesini birden götürmeli ekeninde kardeş. Sen bir otursan ay. Gücüm yetiye götürecek. Yöne seret dögülyere. Sana ne ama işin bilen molla. Dünya işe gelip bunu hek gerecek bolýan mı?
Şu yere koyulun haritlan hemmetin sen gözün getirdin. Birazdan açıp dövleleri hataplasam, soňum akıt yazsam, hepde de kazananyň şoňa bermeli bolsaň düşünýäň sen. Ýöne inniden beýlek dogruja daşasaň ýagdaý başgaça bor. Sen maňa dogry düşün. Bolýa ho, bolýa. Kardeş ağırma ori. Bar bol. Tede kim diýerler? Emin. Siz şu ýörlümi? Yan ýakyna çelini şu ýerde işleýän bir tanışym bardy. Ýöne bolgusa da çyn onu işten çykardylar. Emin kardeş. Men sen bilen gurlaşaýyn diýdim. Ertir bir gün seňem başyňa men dostum başyna çyn iş düşäýse, sen bir taýlykly boldy. O näme diýdin? Açyk gurla. Men şu yer bilen bagly etden petem bar. Berem kömek etseň esince pul gaganardyk agaty. Men başarjak zadyn däl ol. An bir jomut gaýrat etdi. Gaýrat bolmaz. Tükerini üýtgetseň, Üýtgetmen gardaş. Ey Allah. Emin. Ol adam näme diýär? Bir salyk sorady. Ýöne men bilemok diýdim. Ulagaz. Bu adamın bolşy men gözüme gelmedi. Eger ýene gelip bir zat diýäýse, Sen arkayn mol. Onu özüm oňarar. Cahil Ademken yolun bağından geçti. Bu hakkını bilmezdim. Ölüm dal seninmiş. Uçurumdan düşerken bir el uzandı birden. Kibirle kızıp da ittim el seninmiş. Efe? Gurlaşan ok. Uçağa ahır oğlum, biraz wagt bere. Ol oňorya. O şeýle hereket edende öz ýalňyşymyň neneň ullugyny gas gowy düşünýän. Nire? Emin ogly duşýa, şoňa ýollaş boljak. Allah yarın olsun oğlum. Perden tasrat ağırdır. Men Ardany görüp bilerine. Ente qadiýede iş çözüldün, ondan soň görüp berdi. Men oglum alar. Men maňa ýol bermen. Gaýrama seredip bilmedim. Agtama da seredip bilen ok. Şuňa çelin çydadym ýönüni bestir. Oglum hani? Bagda. Bilýäňizmi jenap? Ol işe ýerleşdi. Gece onu işliye. Inni katı geçti mi ýagşy ýigit?
Ol adam bolan bola çörek kazanırdy. Gıydamam ondan munna iş gözläp ýörmezdi. Öýünde oturup çağatı bilen bolardy. Ölmezdi. Murat ağa, pek oýnalymy? Soň oýnar tardy. Ferit kakan seni görmäge gelipdir. Yaşım oğlum. Men sana soğuk getirdim. Ana alsana. Ýagdaýyň gowy. Hawa, Arda oğlum, men işe başladım. Biraz pulum toplaýan. Gerek zady wam kadyp soramaga geldim. Onsoňam seni gaty göresim geldi balam. Murat ağa pek oýnajak dämi? Arda Ferit kakan Siz oýnaberin. emin. Sen nire? Bolan oğa. Görýän o men halan oğa. Kulas onu wagt ber, o çağa ahyry. O sen on nähil gowurýanyny düşünür. Eýemden ruhdan işe berme. Hawa, başga aýçakda adyňyz barmy? Ýok janap. Yok jenap. Emin şen oğlun maddi ýagdaýynyň gowulanmagy we akyl saglygy barlygyndan alan oňy netijeleri garalýan işiň resminamalaryna goşuldy. Talapçyň bu datlary bolan garşylygy gözeňde tutular. Arda, oğlum, hani ýeriňden tur? Häzir senden bir zat sorajak. Ýönetimde maňa seredip jogap ber. Sen tiňdäki şu ýerleri kakan etdimi? Korkmada aýdy ber. Kakan seni urýarmy? Hawa, men silteýä. Ýok, Arda. Yalan sözleme. Görlemän oturuň. O yalan sözliýe hormatly kady. Garawol edip oň özi ýykyldy. Arda dogryň aýtsana. Çakyňda şaryk. Onda şaryk çykaryň. Arda dogryň aýt. Onu kakan eden oga görlemän. Ötünç sorýan janap. Arda dogryň aýt. Ýaz gıydym. Arda bir jymyn. Oğlum, hiç tadı etjekkä. Kadiýetde de gürlejekkä. Diňe ýekeje dada aýtsaň bolýar. Näme şu ýalan söylediň oğlum? Osman Mew, senin bilen bir zat barada gürleşesim gelýär. Ýörekden ýagşy niýet bilen agtyňyzy oňup durmuşda ýaşatjak bolýanyňy men düşünýän. Elbette. Ýöne adam käte ýagşy niýet bilenem erwede iş edip bilýär. O nähili? Bilýäňizmi? Häzir siziň ýanyňyzda galmak üçin ýalan sözleýän çağa, ertilislen daha çilislenip bir zotda ýalan sözläp biler. Hakasynyň oňa ziýan bermänligini tedem menim gowy bilýär. Boň şeýitmejegini aňladan ok. Feredin, emini oğluny görmäge de ygtyýar bermezlikdir ahmal. Ýöne her bir çağa hakasyna mähtäç. Men sen bilen ýaşatym gelenok. Men gowy ýaşatym gelýär. Hiç kim men senden gülwet ýaly durmuşda ýaşatym gelýär. Men sana şeýle durmuşy berip bilmedi diýäň oğlum. Maňa iýlin kiýal kaka gerek. Sen iýlemeňdeş däl. Emin koşuş. Maňa dar berme. Senden bizar boldum. Elimden oğlumy aldyň. Onu özüňe baglap goýduň. Maňa nefsi ağırmadın. Emin, men sana nefsim ağıranok. Onu karşılık görkezde. Yer seni men urda. Näme urup bilen ok gerek? Ur. Emin. Habar verme. Habar verme maňa.
Emin. Emin haýyş edýän aç. Men taňa kömek edesim bile Emin. Men sen içerdedigini bilýän. Galanny ýek gözüm çödesim gelýär Murat. Sen maňa ruhsat ber. Ýöne bir epinci iş etdik agary. Näme ene şowtulugy uçuraýynmy? Ya men oglumyň taňa kaka diýerine mätäçmi? Goşulma Murat, goşulma. Goý men bu işi özüm çödeýin. Sag bol. Kulak asýan näme haýyşyňyz bardy? Ertiriňiz haýyr. Men bildiriş boýunça geldim. Ha, baş etsene. Men tede ilki şu tanıtgyjy bereýin. Firmamyzyň hyzmatlary. Soň bolsa näme etmeliligimiz bardy gurlaşýar. Ökmannal. Men boy uzalýan bejerip üçin geldim. Muny gatesleýän de edýän. Awa, gatysleýän. Ýöne özüm üçin näl? Oglum üçin isleýän. Boyum da belki oglum men zararly utanmaly bolmaz. Belki men kabul eder. Düşündim. Alat etmeň. Biz elimizden geleni ederiz. İlkinci nowatda başga sorasyňyz gelýän adyňyz barmy? Awa bagady. Bagadyny biletmeli. Arda. Men senden bir zat sorajak. Sora ber baba. Sen näme üçin ýalan söýdüň oglum? Men yalan sözlemok. Kakam şeýit dahry. Oglum, men bilýän. Sen meňe anda galasyň gelýär, galarsyňam. Meni halan okmy sen? Bu näme hil gep boldy oglum? Aýtdyma, men ýanymda ýaşarsyň. Ýöne şonda da isleýän zatyňa ýetmek üçin ýalan sözlemegiň. Men yalan sözlemok. Senin meni halan ok. Arma görüm. Bar bolagam. Şoňa gol çek, ýokulagy çykmaly. Bu kime degişli? O näme çek? Haretler tanajakmy? Oňa boyun yetmez. Hani ýene urgeda gaýtala? Gaýtala diýilýär. Bol gaýtala. Gaty gülkünçdüle. Gaýtala da. Näme adım ýan bolla? Bol gaýtala. Emin. Bol. Gelme golayma. Besir diýen taňa. Sen edýäniň näme? Besir. Goşulma. Behet. Emin. Özüň elal. Feret bu sen näl? Men näme? Näme üçin? Feret näli gorkya? Feret bokurdogyna pysak diýerden gözleri ýalpa açylaýa. Kesde onu. Karaşaýadagi men adamyň biri ol. Bitir işiňi. Oğluň näme diýmeliligini men pikir edeýin. Sen işiň bilen bol. Yeri. Güýçlüğiňi subut etjekdiňe. Adam öldür subut etdi.
Emin. Maňa kulak as. Gorrungu torda ayrıl. Oho, Emin kardeş, hoş geldin. Pekerini ütködüpsiň öýdýän. Ütgöttüm. Oglumy görmäne geldim. Emin, menim seňle gurlaşak bolup ýördüm. Men sen bilen gurlaşasym gelenok. Oglum nirde? Oglum, kulak as. Arda bilen häzir gurlaşanyň peýdasy ýok. Ýöne men saňa Akylyň özüňe nesip etsin. Senden oglum izin aljak. Onu da radyçylyk bilen. Ine hemmäňiz görersiňiz. Hawa. Muhsin Bey sizmi? Emin. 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 Alo. Kulak asyan genetik göderlik. Alo, bu nüýüňiz hayır. Günüňiz haýyr. Näme kömek edip bilersiz? Alo. Alo. Genetik göderlik. Iň soňky gedek şu ýere jaň edipdir. Men öz lukmanlamazdan sorap göreýin, sen garaş. Bolýar. Hoş geldiňiz. Hoş gördük. Baş etdine. Yuwaşrak tere tap bolun. Yönü yuwaşrak. Tere tap bolun. Murat, gejäge almakam ýollaşyny tapmak gerek. Näme? Genetik gözellik lukmançylykdan kowulan adamlara degişildi ýalar. Nä laýyk ýerde operasiýa edilenler üçin bir näçe adam maýyp bolupdyr. Ey Allah'ım. Salgysy şu ýerde, al. Bolýar. Derrew kakyňa habar ber. Bolýar. Tiz. Emin mew. İsleňizde gowuşmakdan bary ýok, ýeke gece daş duruň. Gata gyrýamy. Gowulaşmagyňyz üçin wagt gerek bolmak ahmal. Operasiýadan soň 15 gün sizi bärde mehman alar. Şo döwürde biziň goýdagçylygymyza borsaňyz. Baş etdine.
Şumu terkerde. Hawa şi. Beýlişi näde edip bilýäňiz? Şeýdip ömrüňizi howp astyna salýaňyz. Murada sag bolaydy. Terkerden biz pullar tapdyk. Ine olar. Aha. Olyny puşman edýär. Ol oğlu çöne diye. Emin. Senin bir zat olacak. Bu adamlar sana tölew diýip bir kagada gol çektirdilermi? Emin. Gaýgy etme. Näde dip töledin? Şonu aýtsaň bolýa. Nağıt töledim. Yeri tiýdirek. Bolum çaltyrak, bolum. Ana şu yer terkerdem. Şu arada var geçeligi var. Men şu yerden gidip bir göreyim. Sen näme biderek kurrun edýäň? Biz seni ödümde salgı verilen yer görkezmek üçin çağırdık. Oturan yerden kıymıllama. Terkerdem men bildirmän giyirip bilsem, taş kapyny gulplaryn olur kaçıp bilmezler. Sen otur diýil ya. Ulagdan düşäme. Hani bolum çaltyrak. Tiýdirek. Teredap bolum. Bolum tiýdirek. Bolum. Boynagyň polisiýa. Ağzı qabaw. Tutun. Durun, kaçmaň. Durun diýen. Boyun bolun. Kaçýarlar terkerdem. Elin alır. Dur diýen. Dur diýense. Men sana näme diýdim? Ulagdan düşme diýmedimmi? Öňe ýöre. Öňe düş. Bol hani. Bol diýen. Bol ýöre. Bol. Ýagdaýyňyz nähili? Ýax şefe. Özüň nähili? Men oň bilen tersleşdim. Kim bilen? Murat bilenmi? Hawa. Näme üçin? O sana ýerge sözler aýdypdyr, üstüňden gülüpdir. Gecejikde o şo wagt. Oň ýüregim kiçeken. Bestirndim billiň bestir. Men diýere söz tapamak. Bu sana sapak bolsun. Eger arda bolmadyk bolsa men näme işlejegimi bilmezdim. Bu zatlara pikir ederden inni gaty giç. Häzir näme edip biljekdiň marada oýlanmaly. Gadyetiň çödüde geljek guny golaýlaşýar. Arda, oğlum, näme üçin öýde oýnaýan? Oýnaýanna içim usyýar. Gulak atarda. Sen bilen biraz görleşelimi? Oğlum, sen qaharyň gelýän üçin qaqaňa şeýle çemeleşýärmi? Ýoklay, oň näme daxly bar? Edi togulçuk meni soraýan. Sen meni halan ok. Meni hiç kim halan ok. Oğlum, Arda, dur. Öýüň içine bir ýygnaşdyraly. Beýerniň gowjadagy adypsyň. Eközüň ortaň öýdagi jehanneme döne ýala ýöne. Arda bolsun bolmasyn beýle dowam edip bilmez. Awa. Emin. Arda sen ýanyňdamy? Sen çağaň durmuşyny harap etdiň.
Ruhsat beren bolsaň düzgüne salardım. Sen ihtiyar vermedin. Ýaram urmak üçin berilenok. Häzir çekelişmän wagt däl. Arda nirde bolup biler, şoň gurrun edelim. O nirä gidip biler. Allah can, yalvaryan kömek et. Tizoň Türkeşýän deň duguşlarynyň haýa mektebe gidim. Haýtyna gideýin. Bilemokda, ýöne dagata hak owordy. Emin? Ýagdaýyň owmy? Ýöne ýalňyş şikaýaty öýdüňi dälle, eýwerýänliňi helak eder. Şu adamlar. Haýta adamlar. Bu dükanyň açary. Bu da Mümtaz begiň haty. Menini hiç tat diýjek däl. Goý muradyň öýe çözsün. Özü bilen gürleşmelekeniňiz Ibrahim ağa. Men oň işine goşulamokda. Murat gürleşenok. Eger gürleşmeýän bolsa bir zatlar bilýändir. Onu maňa ruhsat beriň. Borda näme diýeň, sag boluň. İşiniz eleri ussa. Sag boluň Ibrahim ağa. Daýy, Deňleýän oglançyk. men Murat daýyny gözleýän. Murady näme etjekdiň? Ibrahim ağa nämeler bolýar? Näme bolýar sona? Gürleşip dursa. Bir jamyn. Ulas oglançyk goýerda köçede sag tarapda agaçsaýdyr. Bolýasa boluň. Bu çağa kime? Näme üçin Muradyň öýüni salyp berdiň? Horady menem aýtdym gyýdym. Özüň näme soraýar? Of, şu Murat nirede he? Yine näme işler gopar ýaka? Duşun mahaly özünden sorarsyň da. Inni daýy meliyetmez bolupdyr. Tere tap bolsana. Yok, Murady özüm tapmalymyşyn. Ol aýyna çağa tirkep ýörmeli, menem olaň aýyna. Murat daýy. Murat daýy. Murat daýy. Gelerik. Şşş. Murat daýy. Sen bol. Murat daýy, Murat daýy, Murat daýy. Alo. Ece. Biz barýar. Cemil. Hani, al pökküyünü al. Dep berik, dep. Nira dep diýen ay? Okla da. Ýek gözüň oýnaýan ay. Okla da go, oklay. Bäri okla ho, bäri okla. Bärik. Okla bärik. Bärik. Nere gittiler Ece? Bilemokda oglum. Çağany alyp gitdi, ol adam kim? Näme bolýar oglum? Efe? Ardan bir adam beýle gitdi, emin ay. Tiýdirak bolun. Yürüm.
Dur saklan. Men al. Men öllür. Oglum goýber. Yalvarýan goýber oglumy. Sen meselen maňa degişli. Maňa nämeseň et. Ýöne oglum goýber. Onna gel golayma. Emin, dur. Çağan goýber. İlki sen gel. Kaka, Oglum gorkma. Çağany goýber diýär. İlki ödün gel. kaka. Köşeş oglum hemme zat gowalar. Emin. Çağany goýberjek diýdiňe. Emin. Kaka, Emin. kaka. Inni gedek senki. Sen bir bela bolup döredin. Sendenem diýinsam şu şagaň näçe pula durýanyny kakasyndan sorar. Gelme golayma. Edýäniň näme? Gelme diýän. Çagan taşla. Sen bol senem. Jöwürap durma. Köşeş, ýeri köşeş, çagany goýber. Beýtme. Beýtseň ýa ýol ýokdur. Inni senemi işedinmelimi? Cehenneme! Arda, oğlum. Gel balam, gel. Gel. Gel hani. Kaka, Yara saklan. Emin. Elimden tut. Hani bol. Bol hani, bol. kaka. Kaka ölensiň öýtdim. Gaty gorkdum. Oglum, men seni taşlap gitmene. Men şiir yürekli kakamcan. Sen ajaýyp. Efe! Efe! Emin nahi. Emin nahi, ýagşymyň? Oňa Efe. Ardan ol adamdan halat edipsiňiz o? Murat daýyn kömek etdi. O maňa köp kömek etdi. Ferhat men ogluma gowuşdum. Ýöne, Diýmek ýüregi kiçijik däl eken. O ul olupdyr. gelmeň ýanma gel. Bärik gel. Günaň etýän. Ýöne bir şert bilen. Hanayt. Maňa futbol oýnamagy öwredersiň. Şiýil topara ýerjek. Bol ya. Yine häzirlikçe arda bil oýnaýberin, bolýarmy? Yer. Men sana bir ömür bergidar, Emin. Men sana berýän has köp. Heme özüm hemem oglum üçin. Sen maňa durmuşda nähili dogry ýaşamany öwretdiň. Men senden razydyrim. Elçoňy bilseňem gözüň gyrpmadyň. O men ogluma gerek bolsa janyma mererdim oň üçin. Hezil hemişe gurrun bererdi. Umut haqa bolar diýerdi. O dünýädäki iň gowy ejedi. Arda oň saňa goýan ýadygarlygy. O sen ýanynda ulalmaly. Ejesem şonu islerdi. Ejedi biziň hemmämizi kakasyny ogluny agtygyny bir ýerde görmek islerdi. Adam näme üçin kimli bolýar Murat daý? Onu deňe Allah bilýär, Efe. Ýöne bir nähak iş bolmaýarmy? Allah bennelerine nähak iş etmez ahyry. Adam nähak iş edýändir. Adamlar zulüm etmeseler sen kemilliýän adamlaň bizden farky bolmazdy. Çünki Allah adama boy sirati, gözelligi boýunça baha bermeýär. Onda näme üçin baha berýär? İmanına göre baha berýär, Efe. Kim Allah'ına has köp söýse, kim kişi hakyna has teretap çemeleşse, o şonça beýik, şonça da kemsizdir. Diýmek erwet bolmak
Mysal üçin kör bolandan erwetde. Hey erwetlikden ulan bir körlük bolarmy?